Bugünkü sorumuz yani bu Tayvan'da 14 yaşlı okuvchilara berilen sorumuz şeýle. Bir kubik var, kub şeýle. Şonu gözüňize getirin. Şoň her tarapy noldan tapatly bir palyj ýitylsan. Mysal üçin men şuýda A, B, C diýip belledimde. Bolsa men size has düşünükli bolar ýagny şu ýerden ötürü men ýazgym görkezýin. Ýagny şu taýyny 1 diýsek, şu taýyny 2 diýsek, şu taýyny 3 diýsek, şu taýysy näme bolýar? Burçumuz 1 köpeltmek 2 köpeltmek 3 6 bolýar. Şeýle bolany, ýagny şu burçum jemi, bu burçum şeýle edil, ýagny şu tarapy 2, şu tarapy 3, 2 6, aýdaly şuň aňar tarapam mysal üçin 2 bolsun. 6 köpeltmek 12 garap. Şu burçlaryny köpeltip ýazmaly 3 tarapyny. 3 tarapam bir-birine seredýän taraplar bolmaly. Ýagny A, B, C diýişimiz ýaly, ine şuňa A, B, C seredýän taraplar bolmaly. Şonu köpeltip ýazmaly burçlaryny. Şonu burçlarynyň çykan zady alyp, ýagny hemme burçun jemleýäs, goşmaly burçlaryny. Näçe burçumuz bar? Men ona maýdan 8 burçumuz bar. 8 burçumuz goşanmazda deňdir jogabymyz 154 çykýar. Şonda bolany bize soraýar taraplarynyň jemi näçe? Ýagny bize A goşmak, B goşmak, C goşmak, beýleki 3 tarapyny özüňiz belläň X, Y, Z tapagy ýok, näme diýip belleseňiz. Ýagny bize soraýar 6 tarapynyň jemi näçe deň. Sag bolun, saglyk doğruşaryň çözümini men ýakynyna goýarym. Aýratyn goýmakçy, şunu siz özüňiz çözmäge teýnançyň we kanalymyza bizim sorumuz has düşünükli bolar ýaly. Şeýle kubyň üstünden düşündirmesleýän, ýagny kubyň bir tarapyny A, bir tarapyny B, bir tarapyny C, bir tarapyny D diýip belledik. Ýagny 4 sany tarap var, ýokarda da E we aşagda da F diýip belledik. 6 san tarap var. Ve kubumuzun näçe tan burçu var? Ýokarynda 4 burçu, aşagynda da 4 burçu var. 8 tane burçu var. 6 tarafı var. 8 tane burçu var. Şimdi şu taýdan mysal üçin ýokarky burçlarynyň köpeltmek hasyrlaryny goşalyň. Ilkinji nowatda ýagny A köpeltmek B köpeltmek E şu burçumuz. A köpeltmek B köpeltmek E. Soňra şu burçumuz B köpeltmek C köpeltmek E, ýagny bir tarapda B, bir tarapda C, bir tarapda E. B, C, E. Soňra üçüncü burçumuz da köpeltmek C köpeltmek ne da köpeltmek C köpeltmek E ýa-da da köpeltmek E köpeltmek C. Des ýa-da da C tapagy köpeltmek de ýerine ýetgeden bilen. Soňra dördüncü ýokardaky burçumuz A ne bir tarap A, bir tarapda bir tarap E. A köpeltmek da köpeltmek E. Ýokardaky 4 burçumyzyň şular. Indi aşagdaky 4 burçumuzy görelim. Birinji A köpeltmek da köpeltmek F. Bunu goşýas. Ikinji aşagdaky burçumuz A köpeltmek B köpeltmek F. A, B, F. Üçüncü burçumuz B köpeltmek S köpeltmek F. Dördüncü burçumuzda da köpeltmek S köpeltmek F. Da S, F. Ýokarda 4 burçumuz, aşagda 4 burçumuzun köpeltmeginiň jemi. Bunu A'lar umum alyp ýazyp bilýäsmi? Ola ýazyp bilýäs. B goşmak C diýip umum alyp ýazyp bilýäs. Ýagny şonu içine köpeltip çyksak, gene jogabymyz şol zat bolýar. Ýagny A, B, ne şu A, B goşmak A, C, ne şu A, C. De şu taýyny biz A, B, E, A, B, F'ni, ine A, B, E, A, B, F'ni A, B ýaýyň içinde E goşmak F diýip ýazdyk. Soňra dowam edýäs. Ýene de biz şu taýda batsalary, batsa E bilen B, C, F şolary umum alyp ine şu görnüşde ýazdyk. Soňra A, D, E we
ADF. Onu şu görünüşte yazdık. Sonra DCE dat safa. Onu şu görünüşte yazdık. Şimdi biz devam edeceğiz. Şimdi yeni hemen biz umumi yazıp bileceğiz. Şulardan soň biz yine de ne EF var. 2 tane EF umum var. Şunu umumallık 3 tane 4 tane EF var. Şular umum şeyle yazıp E koşmak F deyip ve AB koşmak batsa, koşmak AD, koşmak datsa. Bunu skopkada şey dip yazdık. Yani bunun içine köpeltip çıksak kersine yukarıdaki şu zadımız böyle, şu burada böyle. Şimdi bundan sonra müştahide biz şunun içindeki A'lar umumallık. Yani müştahide AB var. Berde AD var. Şunu biz A, B koşmak dedik. Berde B, C var. Berde de datsa var. Berde de C'ler umumallık. C bağışmak dedik. Ben şunu şöyle ayırayım. Ve yani A, B bilen şu AD datsa bilen datsa. Bunun şey yazık. Şimdi bundan sonra hemen umumi yazıp biliriz. Elbette ne şu bağışmakta şolary umumallyk A koşmak C dip yazdık. Az düşünüplerden şeyle görkezeyim. Yani bağışmakta ve berden A koşmak C'nin umumallyk. Bizim cevabımız şu oldu. Ve biz 154'ü bölçülerini ayırýas. Yani 154 näçe bölünýär? 2'ye bölünýär. 2'ye bölsek 77. 77'nin 2'ye bölüp bolunup 7'ye bölelim. 7'ye bölsek 11. 11'im 11'e bölünýär. 11'e bölsek 1. Garat 2, 7, 11'e bölünýär eken. Biz bütün sanlar bolan üçin biz gysgaça şolary şey dip ýazyp bilýäs. Yani şuna 2 dip ýazyp bilýäs. Şuna 7 dip ýazyp bilýäs. Şuna da 11 dip ýazyp bilýäs. Ne 1 dip ýazyp bilemiz. O sebäpden ende şulan islendik birine 1 dip ýazsak beýlik san 0 bolmaly bolýar. O da gabat gelenok. Indi biz şulary aýyralım. Nüştaýda bize soraýan zady, ýagny biz A goşmak C-ni deňdir 11 diýip aldyk. B goşmak D-ni deňdir 7 diýip aldyk. E goşmak F-ni deňdir 2 diýip aldyk. Ve biz şularyň hemme taraplaryny goşsak, deňdirin iki tarapyny goşsak, şul iki tarapyny goşsak we şul iki tarapyny goşsak, deňdirin çet tarapy A, B, C, C, E, F bolar. Yani bu diýmek kubuň 6 san tarapy. O da deňdir 11 goşmak, 7 goşmak 2. O da näçe bolar? Deňdir 20. Bizim jogabymyz 20. Sag bolun, salykda görüşelim. Kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarmaň.